Mehribani ileşer edi tamaşaçylar. Köňüle wagty getmişimiziň bu gezekki mehmany Tacdurdy Orazgulyyew özüniň ussat sazanyna ýigitler bilen size ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirip berer. Şular ýaly mümkinçilikleri döretip berýän gahrman arkadamyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, alyp barýan işleri rowaj alsyn. Bizim gelecekde halipalardan galan aýdymlarymyzy halk köpçüligine ýetirer. Ey tahir gelmez bugün kimden gerileyin, alma bilen altı vurdu kosgunde. Kosgunde, kosgunde, kosgunde. Ay yar bilen hükmet kurmuş dökrizan. Ay rakipler mikrinden izleyip aman. Salıp nağırı kakıp sadı yani vah vah ey 9 gündür dövran sürdü kosgunde kosgunde. Ay bravan yerde hızanı gördüm. Ay iki ağzı koku tapadırdım. Yok halayı toy tomasa bir zinlip boy bir zinlip. Sizden haber sorar bolly kosgunde.